Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siretun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemiň takryban 94-nji kysmatynda bizler. Elbetde Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň İslamyň dawatyny girdi guşasyna iberdiler. Ekseriýet jogaby musbat berdi, az tapyldy ki jogaby menfi berse. Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalam zamany ki bu namalary iberip faryg boldy. Başga bir wakyýa berdi, ruh berdi, Fethi Haýbardan owal. Haýbaryň fetih bolmaklygam golaý gelen. Haýbaram Medineden takryban 80 mil uzakrakdy. 80 mil uzakrak ýerde keteken mantyka banamy Haýbar ýat bolýardy, takryban kança dana gala bar o ýerde, ýahudylar ýaşýardy. Kablazol Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bir gün düýelerini çopanlaryna berdi, ýanynda Rabah diýen gulamynam goşdy. Çopanlary ýaňky Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň düýelerini alyp gitdiler Medineden daşary bakjak bolup. Ýanynda gulamam bardy Pygamberimiziň, Rabah diýeti. Soň Hazreti Salma bin Akwa bu gazwany riwaýat etýär. Salma bin Akwa aýtýar, Menem diýýär, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamyň düýeleriniň ýanynda gitdim, Abu Kattadanyň atyny alyp. Abu Kattada razyýallahu taala anhunyň atyny aldym-da, menem bular bilen bile hemralyk etdim diýip gitdim diýer. Takryban ertir wakyt bilen te, ýaň gün çykan wakytda çopanlar hop Medineden uzak bolandylar, deşte baransoň Abdurrahmany Fazary bir bedbagt, meşhur ogry bardy. Bu Abdurrahmany Fazary bulara hamle etdiler, çopanlaryň üstüne. Takryban çopanlary öldürdi, şehit etdi, düýelerem ýanynda aldy-da haýdap gidiberdi. Soň ýaňky Salma bin Akwa aýtýar, Men Rabaha aýtdym diýýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gulamy, ki bul aty al-da Abu Kattada teslim et. Çünki at Abu Kattadadan te, oňa teslim et we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy bu halatdan habardar et diýip men diýýär, Rabahany iberdim yza taraf diýýär. We özem bolsa Ibn Akwanyň şo jaýda kaýsy bir tepe bardy, belentlik, çykdy-da üç mertebe Ýa Sabaha diýip gygyrdy, Medinä garap. O zamanda kaýsy bir hatar bolsa, kaýsy bir düşmeniň, meselem, angizesi gelmekligi bolsa, onda merdim Ýa Sabaha diýip gygyrýardylar. Üç mertebe Medinä tarap gygyrdy-da, soň Ibn Akwa aýtdy, Men bularyň yzlaryny alyp gidiberdim, ogurlaryň diýip. Ogrular Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalamyň ýaňky çopanlaryny öldürip, düýelerini alyp gitdiler. Men bularyň reddi-paýyny alyp gitdim ogurlaryň diýe yzyndan tirendazlyk etýotum diýe. Men tirendazlyk eden bilen bolsa bular ýoly edama beribilen ýokdy, durýotular, gizlenýotular. Ama zamany ki men tir atmasam dubara bular gitýotular. Ana şöýdüp men bularyň yzyna diýe gidip oturdym galmadym diýe. Biran wakyt bolýurty. Ogrular meni duruzjak bolup, ýa men beýnini äkitjek bolup birek atly, iki däne atlyny üstüme iberýärdi diýür. Ibn Akwa aýtýar, Men diýýär, atly geliberse, ýa daragtlara buklanýardym, gizlenýärdim, ýa haýsy bir depäniň daşyna gizlenýärdim-de, men atlyny mergin berýärdim diýýär, tirkaman bilen. Ana şöýdüp, hulasa, men bulaň yzyndan galmadym. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama bildirjek bolup her ýere barsam, birejik tiri goýýardym, üstüne-de bir daşy goýýardym-da, nyşana edip gidiberýärdim diýip ogurlaryň yzyndan. Ta ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gelse-u, bu meniň reddi paýym bilip, bizleri tap alar ýanak diýdi. Ana şöýdüp diýer, Ibn Akwa aýtýar, Hil ýere gitdi ogrular. Takryban Saniýetül Wada diýer. Saniýetül Wada Mekgeden Medinä düşüp gelýän jaý ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam iň awal defe gelenler şo ýerden gelentiler. Medinäniň gyzlary Saniýetül Wada diýip Pygamberimize ýaňky şiirem okyntylar. Ana Saniýetül Wada bardy diýer. Bu ogrular ýadapdy, ajygantylar, ertir çaý içjek bolup diýer, öňüne nanlaryny aldy diýer. Menem diýýär, bärden bardym-da, tirkamamly uruberdim diýýär. Uruberdim, bular diýýär, tört tanesi meň üstüme geldi, ki nagahan Abu Kattada razyýallahu taala anhu bilen bir üç-tört nefer gelip galdy sahabalardan diýýär. Men Abu Kattada gözüm düşen bada, Elhamdülillany aýtdym diýýär, bu tört nefer gaçyp hem diwarlarynyň ýanyna bardy diýýär. Ana şöýdüp, Abu Katada razyýallahu taala anhu diýe atly te, bardy bulaň üstüne hujum edip, şo ýerde uruş gapyşdy diýe, Saniýetül-Wedada, ogrular bilen. Ana soň Abu Kattada ýaňky Abdurrahman Fazarini bedbagty öldürdi şo ýerde. Murdar etdi. Başgalary bolsa dubara düýänem goýdy, gaçdylar hemmesi. Men diýýär bazam Abu Kattada razyýallahu taala anhunyň uruş betanyna garamadym-da, şo gaçan ogurlaryň yzyny alyp ýene takyp etdim diýýär. Takryban nirä bardy? Ýaňky bir dere batdy, şöyle çeşme batdy, banamy Zikarad. Bu gazwanyň adynadam gazwaý Zikarad diýilýär. Zikarad diýen jaýa bardy, bir çeşme batdy, bular oturdylar. Takryban şam bolandy diýýär. Besde gün ogurlary takyp eden bul. Şama golaýdy diýýär, şu ýerde oturyp, suw içjek boldular çeşmeden. Amma men tilkamam bilen urubersem, suwam içibilmedi hatda diýýär. Içibilmedi-de, dubara çeşmäni terk edip, bular gaçdylar. Garaňky düşüberende, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam baryp galdylar diýýär meň yzyman. Soň diýýär, Men diýýär, Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalama aýtdym diýýär, Ýa Resulallah, maňa ýüz däne neferi ber, şu ogurlary tutup ýanyňa getireýin diýdim diýýär. Çünki bular suwsuz, suw içibilen ýok, uzak ýere barybilmeýär, aýakdan ýykylar diýsem, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam maňa many boldy, gidere goýmady diýer. Ýo, Ibn Akwa indi gitme diýdi diýer. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo gün diýe iman hoş boldy menden diýer. Hatda aýdantylar, Behterin suwarylaryň içinde Abu Kattada boldy. Çünki bizlerden hem öňe düşüp gelip ogrynyň reýisiniň bergini berdi we behterin pyýadalaryň içinde ýaňky Ibn Akwa boldy diýip Pygamberimiz taryf edentiler. Ana şöýdüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Salma bin Akwa iki hisse berdiler ganymatdan. Atlynyňam, pyýadanyňam hissesini berdi. Çünki beste gün ogurlaryň yzynda takyp edente. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diýer, Ibn Akwany öz düýesiniň arkasynda oturdyp, Azba diýen düýesi. Azba diýen düýäniň arkasynda oturyp muny Medinä alyp geldiler. Ana bu boldy Gazwaýy Zikarad, ki ogurlar bilen ýapyşyp galantylar, Pygamberimiziň çopanlaryny öldüreniň intikamyny aldylar, ogurlaryň reýisini kança nefer bilen murdar edip, kançasam bolsa biser-u-saman bolup gaçyp gitdi. Bul gazwa Gazwaýy Zikarad diýor, bul takryban namalardan soň Haýbardan owal waky bolandy. Indi geldik Fathi Haýbara. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam çünki Haýbar merdimiň üstüne gaty dişi gaçan ýördi. Näme üçin? Haýbar özi bir Medinäniň şamal tarapynda bir şäherdi ki ketde-ketde galalary bardy munuň. Galalary soň diýe takryban 80 mil Medineden uzakdy. Bu angizeyi Haýbary fath etmeklik nämeti Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Sulh-i Hudeýbiýede takryban ýaňky munafykynlar iki many boldular, munafykyn iki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aýdanyny etmän gaýtdylar, Haýbaryň ýahudlaryna tekiýe etýärdiler. Hemçinen garaň, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň barabaryna üç däne ketdeken jeň etýän, uruş etýän taýfa bardy. Birigi Haýbardy, şonuň birigem müşrikini Kureýşdi we birigi badiýenişinlerdi, çölde oturýan jeňňeli ynsanlardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam biriginden amanda boldy, çünki müşrikini Kureýş bilen sulh etdiler, oň bilen uruşmaklyk ýokdy, ondan amandady. Indi hallady ki, başga bir şahy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama hemişe azar berýär, ezýet berýär, ana şu rakam bir engize etýän ynsanlary beýnine kitjek bolup Pygamberimiz irade etdiler ki, ol Haýbar merdim boldy. Haýbar merdim Pygamberimiziň, musulmanlaryň zidine gaty işliýärdiler. Hatda Beni Kureýzany ki, Gazweý Ahzabda, meselem, hyýanat etmeklige wadar etdi, Haýbar merdimdi. Baýat bular sazaý amalyna ýetsetiler. Misli Salam ibn Abil Hakyk, Usaýd ibn Zarym, ana bular Haýbaryň ketde moýsefitleri beter bir şeýtan sypat ynsanlardy. Her zamanda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama azar, ezýet, sahaba azar, ezýet berýärdiler. Hatda Resulullany turur etmeklige plan alardylar. Hatda bular serzemini Rum we Şam bulardan kömek dilänti musulmanlaryň aleýhine, hulasa ana şurakam işler bular etýärdiler. We munafykynlaryň yzyny tutýan Haýbar merdimti. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu rakam bedbagt ynsanlary beýninden äkitjek bolup meşwere etdiler sahabeýi kiram bilen. Soň diýer, Allah subhanahu we teala Kurany Kerimiň aýatynda Pygamberimize düşündirdi, Seýekulul muhallafuna izentalaktum ila maganima lite'huzuha zaruna nettebi'kum yuriduna en yubeddilu kelamallah kul len tettebi'una ila ahiril aýe. Hedef näme? Allah tebarek we teala pygamberimize diýýär ki, eý Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem, munafygyny ki. Ýaňky Gazwa-i Bedre şerik bolmadylar, Uhuddan serpiçi etdiler, Gazwa-i Handakdan serpiçi etdiler, hatda Sulh-Hudeýbiden serpiçlik etdiler, munafykynlar. Indi Haýbaryň nobaty gelenple bular hetmen aýdarlar bizleri alyp gidiň, amma munafykynlary goşma diýdi. Pygamberimiz aýtdy, Munafykynlaryň bir neferinem munuň safyna alma, Haýbara tarap alyp gitme diýip farman geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam elan etdiler. Aýtdy ki, meniň bile şol adamlar gelsin ki, ta hala fi sebilillah jihat meýdanda uruş eden bolsa. Fakat şol adamlar gelsin. Soň diýen merdim haýran galdylar. Munafykynlaram özlerini fi sebilillah bildiler-de. Soň sarahatyn aýtdy, Kasaý ki sulh Hudaýbiýede meniň bile beýat etdiler, on 400 ýa on 500 nefer, fakat ana şular meniň bile gelsin diýdi, gaýry ozal başga nefer maňa goşulmasyn diýip, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam elan etdiler. Ana şo boldy ki, munafykynlar bu gazwa barybilmedi, galdylar. Indi munafykynlar galany bilenem aram oturarmy? Ýo, aram oturmaýar. Inşallah ba'di kysmatda beýan ederis. Ana şo boldy ki, Resulullah aleýhissalatu wessalam Medinede namaz berip durur ýanak, Syba ibni Urfeteý Giffary razyýallahu teala anhuny intikap etdiler. Ana şödüp Medinäni terk edip gitdiler. Indi bu ýerde jalyp başga zat bar näme? Zaman iki diýer Resulullah aleýhissalatu wessalam Medineden çykdylar Haýbary fethetmek üçin. Soň diýer şo zamanda Abu Hureýre razyýallahu teala anhu musalman bolup gelip galdylar. Abu Hureýre ki hadysyň köpürägi şundan nakyl bolýar. Abu Hureýre ki her kitap hadys görseň Abu Hureýre Abu Hureýre ana şu adam musalman bolup Medinä gelip galdylar. Täleýine Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamam ýok. Abu Hureýre razyýallahu teala anhu ýedilenji ýylyň ahyrragynda musulman boldy, on birlenji ýylyň awalynda Pygamberimiz wefat etdiler. Takryban tört ýyl Pygamberimiz bile ýaşady, amma hadysyňam köpürägini şu adam nakyl eden, şu sahaba nakyl eden. Şunýam bir zekki sahaba, şurakam muhlys sahaba musulman bolup Medinä geldiler. Gelse diýer, Pygamberimiziň jaýynda başga bir namaz berip oty. Ertir namazy munuň bile bilesine okydylar. Soň diýýär, ýaňky Pygamberimiziň goýkiden Ibni Urfata ýanyna gelip aýtdy ki, Pygamberimiz nirä gitdiler? Haýbary feth etmek üçin gitdiler. Ana şo boldy Abu Hureýre saýyp, imanyny muňa bildirdi, musulman bolanyny, at berdi, täjizat berdi. Abu Hureýre razyýallahu teala anhu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň yzyndan Haýbar barmanka ýetip aldylar. Ana bu sahabadam şul Haýbardan owal musalman boldular we hadise yşyk beren, ýagtylyk beren akseriýet ana şu sahaba ki banamy Abu Hureýre. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Haýbaryň galalarynyň aşagyna baryp galany muhasara etdiler. Ana şu zamanda munafykynlar soň Haýbar merdime nämäni ýetirýär? Inşallah ba'di kysmatda beýan ederis. Haýbar fethe bolansoň indi nobat nämä gelýär? Mekgä gelýär. Çünki Medinäniň atraflary hemmesi gitdi beýinden, fakat Mekge galdy. Ana Pygamberimiz sekizlenji ýylyda soň Mekgänem feth edip alýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.